Mustafa Ahun Ýolmaň jawabiýasyndan owalky bölek. Bu bölekde-de gürrüňim Mustafa Ahun Ýolma inimiň meň hakymda aýdan ýalanlarynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, gynansakda ýene-de şol häki gürrüňle-de, söýmeýän gürrüňlem, gawurmaýan gürrüňlem, Halamaýan gürrüňlerimiň ýene birini berip başlamaly boldy. Gürrüň nämäň üstüne? Men bir inim bar. Ýolma salýanyna. Öz dogduk obam. Menden bir näçe ýaş kiçejik. Onsoň bir Hajy Abdurrahman Nahun Teň Nahun Tagsyr Tananyň şägirtlerinden, şoň has şägirtlerinden. We bu da şu öz düzgünine görä bolmasaň oňa muňa Wehhabi diýip bererleň biri. Onsoň Hop, muşkili ýok, her kimde bir duýgy bar, her kimde öz düşünýän zadyny tebliğ edip, aýdyberse boljak-da. Ýöne bir-biriňi çapmasaň, bir-biriňi gapmasaň, bir-biriňi depmeseň boljak. Eger hem at hem tutmaly bolsa, nagt hem etmeli bolsa, bir edep, ehtiram bilen elmi suratynda nagt etseler. Munda bir muşkil ýok. Emma gynansak-da bula beýtmeýärler. Bula gelýärler, Çünki Hanefi mezhepden aýrylyp duran gürrüň mukabylynda hiç bir deliller ýok bolanlygy derekli, otam şol oturan ýerinde subhan başynda kellesini gyzyp barşyna ondan-mundan eşiden ýalanlaryny, zatlaryny bir topar iliň arasyna parç edip goýberýärler. O subhan başynda bir gürrüň aýdypdyr diýsek, dört-bäş nefer eşidipdir diýsek, ha ýamanlasa ýamanlapdyr-da, dört-bäş nefer bilen boljak iş ýok. Men-de bir dört-bäş neferiň ýany ýamanlapdyr diýip, bir zat diýipdir diýip, hatda bir toýda-da ýamanlapdyr diýip, bir sokandan hem ýamanlapdyr diýip, bar ahym şoň yzyna düşjek bolup ýöremek dogrusy. Emma bula näme etýärler? Bula gelýärler külli älem jahanda şu öz urýan töhmetlerini, ýalanlaryny ýaýratýarlar. Gynansakda inimiz Mustafa ahun ýoluna gelipdir, şu öz ýalanlaryny, töhmetlerini Älem jahana ýaýradyp baryp Mekgeden Facebookdan maňa iberdiler. Inälekim Hafyz sen şuny tanaýaňmy? Seň iniň diýip aýtýa. Taýpaňdan diýip aýtýa, obaňdan diýip aýtýa. Näme inälekim açyk görseň ow nagadar ha töhmet gurup durýan. Osam wagtyky şu forum resanaýy ýetýärle älem jahana seň Hakynda ýok-ýok töhmetleri urýarlar, gerekli bolýar ştada jogap bermeklik musulman dogan. O näme diýip? Çünki bir fezaý mejazyň hulasa telekiligi kän-de bolsa gawlygyndan-da biz hem indi bir jahany adam bolup durus, älem jahanda sen tanylýarsyň. Bu aýdylýan keplere jogap berilmese, seň özüň töhmetiň aşagyna galyp, Hawa, bir gara lykdyň Malahym hakynda onuň-munuň ýüreginde oturyp, aradäki ynam göterilýär dogrusy. Şo taýdan gerekli bolýar şu zatlara musulman doganlarym jogap bermeklik. Munda walla men näme jawabyýa uran bolsam, hiç wagtda musulman dogan men başlamak. Eger men hormatly Teňňe ahun tagsyr Tana hakynda men jawabyýa uran bolsam ki men urdum. Ahmet ahun Guranpur tagsyryň hakynda jawabyýa uran bolsam ki urdum. Keşmiri ahun tagsyryň hakynda, Syddyk ahun Keşmiri. Abdussydyk ahun Keşmiriň hakynda men eger jawabyýa uran bolsam ki urdum. Ol sada Toýguly ahun Tumajyň hakynda men jawabyýa uran bolsam ki urdum. O peýje Takdyriýekiň hakynda, ýa o pisari Iranyň hakynda. Şulaň her gaýsy hakynda men jawabyýa urma bolsa ki urdum. Şulaň hemişe özleri agzyndan gelen kefi aýdyp, dini satan biz etdile, mezhebi satan biz etdile, dini pula satan biz etdile. Ýehudi biz etdile, şulaň aýt agzyndan ekepler şula. Gorkak biz etdile, wehhabi biz etdile, şuňa meňzeş bir agyzlaryna bir kef alýarlar, döwletiň mozdury biz etdile, döwletiň mahsus adam goýan biz edip, şuny şu forum aýdyp, älem jahana ýaýratýarlar. Onsoň gelin sen muňa jogap bermeseň, bu bir ulakan bir biabraýçylyk. Millet näme diýjek? Hä, aýtýan kefi, aýdylýan gürrüň çyn bolmaly-ow. Diýip-de aradan ynam gaçýar musulman dogan. Onsoň şu taýdan ýani men mejbur bolup şuny ýamaşjadan ýene bir jawabyýa başlamaly boldum. Ýogsam wagan Allah bilen kasam şu gürrüňle maňa gerek gürrüňle. Ýa ýakynda görensiňiz şu Fezaý Mejazy Instada, Telegramda başdaky Fezaý Mejazy meň öz ýaňky hususy zatlamda Ýaňky ol sergerdan haý fezaý mejazy diýip mulhidleň hakynda men keplemän durdum. Men gawy bolýan şolaň hakynda kepläýin. Şolaň hakynda, dogry yslamyň hakynda, dogry pygamberimiziň defaň hakynda, diniň hakynda, hejabyň hakynda, Kuranyň hakynda, şu zatlaryň hakynda men gürrüň beresim gelýär. Emma bula gynansak-da şo dogry sen haşiýa çekjek bolup başlarmagy. We muňa jogap berseň-de bir ot, jogap bermeseň-de on ot. Jogap berseň-ä nädip gezip ýa ahulla bibi tuluşyp diýe. Jogap bermeseň-de inäli kim älem jahany kef ýaýratypdyrlar. Inäli kim şo bir kef o göterip aýlap gezip ýärler. Şoňa meňzeş bar sen töhmetiň astyna galyp sen şahsyýetiňi terror etýärler. Şahsyýeti terror etýärler. Ki şahsyýeti şahs terror etmeden göňde. Hop indi inşallah taala inimiziň aýtýan gürrüňlerine gulak asyň. Men inşallah muňa bölejik bölejik inşallah jogap bererin. We awwal başdan da şu gürrüňiniň ahyrynda şol Ýolmaz Halyýanda bula bir amyry metjit etdi, palan etdi, bilmeýän juma gelenakla, başga kim metjitle baranakla şu porum, şu kefiň aňyrsynda näme kep barlygyny men awwal başdan şony aýdyp berjekdirin. Hatda siz biliň şularyň etýän hyýanatlaryny, etýän jynaýatlaryny, Ha Allah Tagalaň öýi saljak bolduka, şoň öňüne geçýänligini, ha nämedir men inşallah hakykat haly men size aýdyp bereýin. Hop. Ahun aga şol bölek gürrüň goýup ber musulman doganlarym eşitsin. Salam aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah kuwwat bersin inşallah işiňiz ereç bolsun. Hemme ýerde muwaffak bolup watan ähmiýet hemmämize bolsun. Hiç kimden aýrylma bolsun bende. A Hafyz Amanullah ahun mufti diýip kän atlar bar bir. Hawa ol dogrusy biziň garnaşymyz o. Ýakynjak garnaşymyz özi üç arkadanmy dört arkadan bize ýakyn bize degýär. Öz dädemiň-de ýakynjak äkisi atasynyň ady. Özi biz obadan. Turan ýeri biz obadan. Hawa özi biziň öz taýpamyzdan. Ýöne bir bende öz düşünişi he ora dogry bilip, galan ulamalaň düşünişiniň hemmesini ters bilip, özüni dogruja pygambaryň naji, pygambaryň a sünnetini ýörtýän, hawa, geçen hanefi mezhepde Ymam Agzamyň ýoluny gawy özi bilýän, galan ulamalaň hemmesini bir çukura ätberip-de, hemmesi mubtadag, Hawa, pygambaryň dinini üýtgetýän, ondan soň Hezret Ymam Agzamyň mezhebinde diýip dogry mezhebe emel edip, halklary şolar tersine irşad etýän diýip düşündigi geldi. Bu bilen kän gürrüň etdik. Hiç gürrüňiň peýdasy ýok. Fakat oň kepine hawa diýmeli, başga ýoly ýok. Ol-a horrak adamlaň ýanyna barýardy, ol-a konahurlaň men palan etýän, pügan etýän, ola-da ki bizar gürrüňden. Aýtjak bolýar, düşündirjek bolýar, düşünenok. Ondan aý bolýa bally sagamam bar diýilýär. Aý men palan ahuny basdym, men palan ahuny palan diýdim. Bir bir gürrüň-de diniň dogr tersi bolan işini etýär bul adam. Ýagny adamlary ulamadan, dinden bizar etdirmeklige sebep bolýan adam. Hudaý saklasyn. Etýän gürrüňlerde mustehep, mekruh şo zatlary haram bilen wajyp bilen parzyň ýerine orun atyp goýýar. Ozal şul adamy sada ahunyň hemmesi ýigrenigdi. Hatda şu öz obamyzdan Olukon ahunymyz bar, Ahmet ahun Ýolmaz diýýär, şol şol dädemden name ýaş Olukon. Şol obamyzyň Olukon alymydy, indi-hä ora garrydy bende. Şo wagt şu öz huzurymda şuny kawdy. Obadan gitdi, kawuldy. Akgala bardy. Akgaladan-da Abdyryza ahun rehber diýen adamyň hüjresinde oturdy. Ondan-da birnäçe wagt oturyp, şol öz idesini, şol mollalaryna aýdyp, bu-da kawdy. Ondan Omçala gitdi. Omçaly Rejep Mädahun Henefiň hüjresine bardy. Pytada-da oň ogly şol Pakistan zatda okyp gelen Kakydan Henefi diýe. Bu-da şo bilen hemhatyrak, bu-da-da şondan ýigrenip, o-da-da kawdy. Kötüge bardy. Kötük diýen obada indi o wagt Baýjan ahun diýýärsiňiz bilmeýän şo hüjresine miýä şoň obasyna barýar şo sada gawy gulluk etýärler gawy muny garşy alýarlar bu sadanda şoň öz ahunlary bilen oňuşmaýar öz şu öz ahunlary o-da şol tabikatlary o-da tebligy bu-da tebligy diýen ýaly şolaň öz ahuny bilen oňuşmany o sadanda kabul edýär ýagny öz ahunlarynyň beren gürrüňleri ha maňa başga kişiden eşdemäka Kümüşdepä barýar. Kümüşdepede bir ahunyň hüjresine baryp täwiz berýär, şonda gowy muny garşy alyp saklaýar. Ol ahunly bilen urşup, ol ahundan-da aýyrşyp gaýtýar. Bilemok, haýsy adamyň ýanynda kefi şuňdy, dawa şi haýsy ahuny kabul etýänini bilemok men. Hemme kişi ýigrenip, hemme kişiden bizar bolup, diňe özüniňki dogry, galan adamlaňky galat. Allah garaz towfyk bersin. Men öz. Men öz nezerime gürrüňlerini eşitme diýjek. Şon şaýat on däne gürrüňden birji däne birki däne jumla aýtsyn, adamyň ýüregine huturat getirsin. Şon alym adam eşse, oň dogrumy egridigini biler. Emma bilmeýän garaçy eşse, oň hemme gürrüňleri dogrumykä diýip, egri gürrüňlerini dogry diýip hesap eder. Onuň men özüm-ä gürrüňlerini getirende-de eşdemok. Hawa, eşjeklere-de eşitme diýýän. Her göre bir özi bir bir ýol bejerip barýan adam diýip düşünýäs bize. Ussatlarymyz-da ony ýigrenigini, ahuly-da şeýle ýigrenigini. Hatda Hajy Ahmet ahun Gurbangulyň-da adyny kän eşidýämiň, o zada kän o bilen hawa şoňa kän dil ýetirip, sen beýle, sen şeýle diýip gürrüň edip, soňram sesini zeft edip, ýaňy-da aralykda bir gürrüň gelip oturyşmaly boldy. Ahmet ahun-da bilen Gurbanguly bilen gürrüň etmeli boldy, biz özümizde ba arada. Soňra ýok, men aýy döwletden gorkýan, beýlden gorkýan, şeýlden gorkýan diýip barmady. Indi şuda bir ýöne bir adamlaň ak oglanlaň täze hiç kellesinde ýok bolup duran dinden zat düşünigi ýok ýöne dine muhabbeti bar adamlary şynjirek oba diniň ugrunda gezip gelen adamlardan daş gaçyrýar. Hatda ýene bir olakan etýän işi biziň obamyzda on mesjit bar. Biziň özleri bi mesjitleri üýmek dogry däl. Ymam jummasy mubtadyg, tagryban müşrige ýakynjak, ola iýmek dogry däl, imany täzelemeli, adamlara gygyryp men şuny iştiba etdim diýmeli diýip özleri bir haýýadyň içinden ammar salyp oňada mesjit diýip şeýle mesjit diýip goýup özleri şo tada bäş wagt okyp o tada üýşüp çaşyp O meni mesjidiň hiç haýsyna üýmäni, ymamlaň hiç haýsyny ymam bilmäni, bulara üýmek dogry däldir diýip gelip gelen adam. Ne jymga gelýärler, ne bäş wagt mesjide gelip başgaky ymamlara üýýärler. Şol öz ýolundan bolan adama üýmek dogry, galanlara üýmek dogry däl diýip bize etýän işlerinden şuny düşünýäs. Şe bir mujmelje Amanullah Ýolman gürrüňler. Ine kem aýdylan gürrüňleri eşitdiňiz. Şuňa indi jogap berilmese, Aýdyljak gürrüň näme? Hä özi özüniňki-ha diýe. Öz obaçysy aýdypdy, ahun adam aýdypdy, palan tagsyryň şägirdi bolup aýdypdy, öz taýpasyndan bolup aýdypdy, öz tohmy-dijinden bolup aýdypdy. Hetmin çyn bolmaly diýjek-dä millet. Ýolmadan kowulypdyr. Ýolmada, ýolmaň milletine şu wagtda aýtýan. Gaýraty bolsa biri maňa gözüň üstünde gaşyň bar diýsin. Ýolmaçylar meni tanaýandyrlar. Ýolmada Kelas rezmi meňkidi jet kando entek pentek zatda dädi. Halk takyr ýerde ýörtýän bolsa ýolbaşçylardan soraň. Men sürgüli ýerde ýörtýärdim. Halk tap ýerde ýörtse men etekden olumda etek göňe girip çykýardym. Halk ýumşak ýerde ýörtse men gidip suwuň içinde ýörtýärdim rezmi işleýän wagtlarym. Ýolbaşçylardan soraň. Men gaýratymda soraň, men edermenligimde soraň. Toýda zatda eker dumbur zadyň öňüne geçme bolsa kim geçýärdi onda soraň. Hawa, haýsy bir haky nahak edip, namardy edip biri wurulsa, o öňünde kim durýardy, onda soraň. Ýolbaşçylar aýtman durmarlar. Içinde merd adam köp oň. Haky düşünenler hem köp. Emma şun ýaly wehhabişynasynyň kefinden gorkup, sesini çykarybilmän ýerler heniz diýene. Inşallah men jogap bererin. Siz garaşyň inşallah taala. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.